Ýewropeýkaň fanatlary üçin ana oglanlar degim kraska hiç hili ýok maşynam paket alynan birinji eýesi 2017-iňem sekizinji aýy arassa ýewropeýkadyr öwrülmedik üç ýarym motor. Maşynda hiç hili çykdaýjy ýok salonam idealny sostoýaniýada radnoý kožalarynda probeg ýok munda 143 müň. Buna-da birka. Ýagny kim saklanmasa-da gaty arassa saklapdyr. Allajan nesip etsin hemmämize. Podswetka soň goýlan, zawodskoý gelenok bularda. Muna bu zawodskoý. Ýewropekada gelýär. Oturylmadyk ýaly kožalara. Iň soňky ýewropeka Camry naşy. 18-em ba diýýärler welin men-ä görmedim. Bamy ýokmy kommentariýada has gowy düşünýänler ýazyň. Owadan-a ýöne. Ýewropekaň fanatlary bamy siz bärde? Hökman belläň. Gowy zadyň bahasam mydama gowy bolýar bilýäňiz-ä ony. Iň gyzykly ýeri bahasy. 28500 dollar. Kim alsa-da nesip etsin. Şu ýewropeka hiç hili bahasyny gidirenok. Aşakda eýesiniň nomeri, arkaýyn jaňlaşyň. Ussaňyzam alyp geliň, görüň, barladyň.